Sapara efirde biz. Ha, salam iyileşler. Dinleyicileri de talam vereli kemiğine bu ne mi günü efir ediyen şeyle mi? Mava şu at gönü efirde gidip dur. Onu vatandaşlarımızı bilenem salamlaşalı. O selamun aleyküm. Yani bu temani ben şu yok teman doğamı yaldırağa edip bir zatlar gurrun verecek olayan başartam. Yongum yani miras var da bana torolu verdim nemettim molun yani Abdullah'ın başka terhir eden adam olmadı yani. O miras yoktu. Benim bilentiden bilyeniz. Onun için yoktu. Yönü oylanım yok. O başka mesele. Yönü önümüzde bir mesele var. O siz ne şu at ayak üstünde getiriyorsun adamlar. Yani ki İbn gelen mesele çağlarına, artıklarına, çoğuluklarına. Yani miras kaldırttılar. Ya kaldıracaklar. Ya kaldırma mümkünçülükleri var. Ya, bizim atalarımız bize bir ullokan yani baylık yani emelik miras koyup bilmediler. Yönü yani arasında tevigatımız vardı. Ağam deryadan su akıttıydı. O yerimiz şor değerli. O mertebemiz, ahlakımız, o özümüzü yeterlik medeniyetimiz, yani düzgün tertibimiz vardı. Ne şunu enelimiz atalarımız bize verip bildi. Yönü bizden sonkuları koyup gidecek neyememiz var ne şunu. Biraz gurrun edelliyatla. Şimdi şu gurrun ustayda koyuyorlar. Başka bir nemeye geçelim şu gurruna son dolanıp gelir diyene. Ne Türkmenistan'da bir gen bir yağday vardır. Aa, hem medadi diktatörden vuruyorlardı. O iki tane diktatör var. Ne, halkı mahvetti, perişan etti. Soğutsuz koydu, onu etti, bunu etti. Hem me bu ne şol iki adamda deyip şunu kabul ettiriyorlardı. Cemiyetim kabul eden yalak. Şu an görünüşte. Yönü hakikatte bu belli değildir. Ya o diktatör şu iceberg'in görünen tarafıdır. Yok ortasında oturundur. Onun aşağında başka da at vardır. Cehalet vardır. O cehaletin kurşavalayan da her birimizde. Diktatör hiç sattır. Yani müngden bir prezidentten değerle ne bizim bedbahtçılığımız özümüzdendir. Yani bunu adamlar anlat kabul edip bile nokta. O da doğru. Yani şunu neyle orta kabul eder yalak, şunu düşünür yalak, şu arada bir fikir yürüdür yalak, orta bardağı da atmalılar. Tabii bu hakikat bilen yüzleşmeseniz e, bu meseleni yani Türkmenistan'ın şu yağdayından cehalet bilen çıkıp olmayacağı görünüp durandır. Yani bizim yerimiz, teritoriyamız, toprağımız, tevigatımız cehaleti götüreyen değildir. Ul bedbahtçılığı erteyendir. Yerimize müt köşüktür, struktura da müt köşüktür. Cahillik bilen baran yerin iyinden bedbahtçılığı vardır, ullokan. Ya biz 30 yıl millet olup
yok olup gittik diýen bolýar. Onu bunu boynuna almadılar. O men halkyma anan ýan diýip örenler kändir. O bize munan ýatyk. Anan ýatam. Ýöne ne bir zat bardyr. Şu dolu autobiografiýasyny aýdyp bilýän. Ne deňeşdirip görüň-de. Ýa-ni adamyň öz geçmişi bardyr. Autobiografiýa diýilýär-de. Ya öz geçmişi diýilýär türkmençe. Onu yazıp ýa-da pikiriňde ödüňde gurrun edip bilermisiz? Näçe adam edip biler şonu? Ýöne samimy bolondady, çyn. Ödüňiz ýalan sözlemän. Bir günüňizi hronometraj edin. Ya o şonu bir hepde köpeltsen, 7 köpeltsen 7 gün 365 gün, bir ýyl. Yani doğunudan bäri başyňdan geçirenleri kağıda dökün ya da pikiriňizde nemedin. Şonu edip biljek adam taýan näçe eken Türkmenistanda. Onu yani öz töwereňi ýa-da adama da däl, öz tanış bilşiňe. Doğunlar naşlangda. Gurrun berip biljeňiz barmy? Öz geçmişiňiz. Ýöne ýalan näl, çyn, samimy. İlmi oňla çykyp öz geçmişiňi gurrun berip biljek türkmen barmy? Ba bolsa näçe sanak? Şu zatlar oýanyp görüň. Sizi ýa-ni aýna seyretmäle çagyrýanlar. Ödüňiz bilen. Başka biri bilen näde? Eýlekli adamlary bir ýerek demedin. Ödüňiz bilen. Düşünşip bilýäňizmi? Yani şunu düşünşip bilýän adam barmy? Ne soralar ne şunu deňek görüň şunu. Men ýa-da şu taýdak dinläp oturan adamlar üçin aýdamok. Ya köne fir bolsa. Türkmeniň hemme jetinde degişdirek zat. Geňdir. Yani öz geçmişini halkyň öňünde, telewizoriň öňünde ýa-da ekrandan ýa-da tribunadan aýdyp beren türkmen soňky 50 ýylda görüpmidiňiz, eşitipmidiňiz? Bu da bir soru. Näme üçin soradym şunu? Sebäbi türkmen özünden utanyp gören ýagdaýda da ol başga birinden özünden utanmaly. Utanýar. Şul adamlarda näme miras kalmaly? Çağlaryny, aktyklaryny. Yani Türkmeniň düşen ýagdaýy şeylerek geň zat men kätip şu zatlary pikir edýän, ol ýöne. Taşyndan gaty görünýän zat şu. İçinde gelip öğrendiğiniz ol görýän näleňiz? Bula bir mesele, yine de bir gıdıklı bir mesele vardı. Sovet döwründe ýokary imzalary. Wudlar türkmen dil edebiýatyndan galan ors diline geçirilýär. Selam. O bir alfabet neme? Alfabet çalıştı.
O Türkmençe geçildi. O kovdat. O propaganda da mı yapıldı? Yani Türkmen diline. Ya o kadar yalık literatura, edebiyat nimet var mı? Yok. İnternetim yapık. Ona mürüyte yaptılar. Yani 30 yıllavın 20 bin, 30 bin, 100 bin pul verip okuyup veriyor. Diplom alıp bir tapak veriyen oluyor. Beylekem yani son dersini tapağını alayan oluyor. Son eline diplom alıp beni spesyalist diyen. O kim alıyorlar? Ne? Türkmenin bedbahtçılığı şu taylardan geliyendir. Ödüm yıl geçiği de ervetleşkit baryandır. Ne şu kıştan ya çıkıp bilir halk ya çıkıp bilmez ya artık kırlar. Ağaçlıktan kırlar, başka da attan kırlar. Ya şoňa da kaýyl tüýlük. Geň dağıtlar var. Ýöne bizim şol region bir ekstremalny neme dağıtlar, yani ýaşaýyş nemesi üçin cehaleti götüren ok. Şu teritoriýa götüren ok. O itkiden nemeler vardır. Ne Dagestan neme vardır. Balkan vilayetinde. Yani şu taýda giden sivilizasiýa 500 ýyl mundan öň bolan. Şu aty işte adam yoktur. Diňe sütünler galandyr, nemeler galandyr. Oňun esas sebäbi suwdur. Bilmedim. Oň sebäbinem Türkmen öwrenenok, gyzyklananok, Dagestanyň badyny bizim ýaňy bilýär, şu internet çykal bäri bilýär. Onun okudulan bilmeyen nimede del. Ödüm şu etrek gurgunlar ýaty bir yetiştirendir ya bir zat bolandyr şu ketilen bolmaly. Bolmasa şoň akawasynyň uğrunda yerleşýär. Ödüm şu taýda 1-2 milyon hektar yer vardı. Maşat Misriyan, yani Türkmenistan'ı eklab oturacak yer var. Yani göçüp gittirler. Olun Türkmenliği değerligen belli değiller. Değişiyordur bunun. Yani 1000 yılın tarihini okuyup yazıp öğrenip böyle olun bizde. 500 kim yok, 100 kim yok. Düğünkü tarihim yok. Şuurkü tarihim yok. Yani adamlar bilmedim bir ara ödeyen katı. Yani yerin hususi yer olmalığından bilen oklar. Çok değerliğini düşünmeyen adamlar katken ne? Şu potrot diyen bir zat taptılar, şu potrot olsa şunun alık bolmalıdır ödeyedi. Kârende, kireyne. Yani katı kıyın ýagdaýlarymız var. Bunu akıl bilen çözmesek başka zat bilen çözüp bilmeýär. Ya kadıram yok ettiler. Hedledip yok ettiler. O zaman halkın kömeği bilen yok ettiler. Hep tütlük bahane bilen. Ne kemiğine savol ne şu 20'siz daýardaki adamlaryň atlaryny tutup autobiografiyasynda aýdýan tanıyanam yok, neme diýenem yok.
Yani şolur yalak meme ýagdaýymyz bu nädip şu ýagdaýdan çykmaly? Bunu demokratiýa diýip gyýryp, söz azatlygy näme diýip gyýryp öwreniň bilen şu aýdylýan problemlaryň birini golaýyndan geçenok da. Söz azatlygy diýilýän näme adamlar daşyndan gyýryp aýdýarlar da. Daşyndan sözüňiz 30 ýyldan bäri azat. Diyecek lazım deyip bilýän, aýtjak lazım aýdyp bilýän. Pikiriňiz bar bolsa, ýazyp bilýän. Hani azat da siz. Ne ýazdyňyz? Ne pikir orta atdyňyz? O da bahana. Ben yani azat neme ýok diýip. O diktatorun bahana. Şular ýalak neme? Şu temadan nähilek soraňyz bar, orada men jogap bereň. Sapara men soraýyn. Hem nämäni ýa-da salaly soňundan goşulanlar bardy. 15 minut geçdi hazır. Bu soralar Sapara näme maksat bilen soruldy? Näme zat üçin soruldy ýa-da? Hem nämäni temada giren bolar, soňundan goşulan ýyldşlerimiz hem. Maňa soraw berýän. Hawa. Meme maksat biz özümüzi tanamamız gerek. Demine. Düşün ýagdaýymyzy görmämiz gerek. Şonu bilmän, şonu görmän bu batkalykdan çykma mümkinçiligimiz ýokdur. Yani bir kömek eder, bir neme der, o da atlarım. Ýadyňyzdan çykaryň, kömek berjek, özüňizden başga kömek berjek adam ýokdur. Özüňiz düşman bolsaňyz ýylnametsin. Onu bizim milletde bir zat bar, akla düşman eken. Öyle katı düşman. Şoň üçin bulara kömek edip bolanokda. Hakiki düşman yani cehaletin aklın karşısında bolýanlygyny İngilizler aýdyp demedip öler bolýany. Olay Türkmenle bu ullukan konsentrasiýa bolup üýşmegi geň zatda. Tema kemini şu zatlara biraz adamlar ünsün çekçek bolup demetdim mene. Menem nämäni görýän Sapara hazır ýazdym da men şu bir-birden ýanky soraglary ýa-da meseleleri. Yani şu meseleleri görmän ýanky aýtýyşyňyz ýaly täze Türkmenistan ýok. Nemesi çykardym men. Yani täze Türkmenistan gurulsa da ýykýarlar. O yankı diktat diyeme bar problema şu iki tane adamın üstüne diyorlar, şu diktatör diyorlar. O olur günahkar, olur gururun yok günahkarlığına. Yani cemiyet dilin birdat var. O aklım yok diyen olsa, akıl koluyunu da değilmez. Yalana pişeňiz olsa, ben şol ýanky samimi sözü bir ýarym ýyl mundan şu deňeşdirip görýänler şu taýdaky ýagdaýlar bilen Türkmen nimesini yok bizde söz yok, şu düşünce de yok da. Özümüz
arkayın Allah bilýär. Bilemok ayna teredip bilýärmi, özümdi görüp bilýärmi, onun çözüne demede mok bolun. Ben yokoru ilimi yürüyüt ayttım da. Sen dilin yok. Türkmen dili yok da. Akademik dili yok. Yeka kitap yok. Sen üniversitede ders veriyen, jurist tayinleyen, beylik zat tayinleyen, ekonomist tayinleyen, hem de yalan ağır. Güzel, 5 milyonun içinde son yalanlığını görüyen, düşünen adam yok. Öderim pul veriyorlar o. İnandırıcı yerim şu. Onun neyimçi koyu yaşamdık diyorlar. Neyimçi koyu yaşamalı. Şoňa da şu torağım da ödüňe berip görüm. O sebäbi bolmaly koyu yaşamak üçin. Onun şu yani neme hükümet edip vermeliler de. Hükümet size hiç sat verirler. Hiç sat. O düdüğünü kurnar, sistemanı kurnar. Sen işlep kârin, hünärin bilen kazanıp durmuşsun görmeli. Yaşaşın üçün etmeli. Elinde kârin, hünärin, kudretin, bir dadın yok bolsa seni başka bir etmeli bolýar. Şoň akıl yetenok adamlar. Onu Sovet nemedinden kalma nemede var da daý diýip birdatmada. Daý diýerler de. Bulary hep ben bermeli. Yok. Bir sana berme üçün biri onu etmeli. Bire elini kaldırıyor iPhone diye. Buyur. Salam, Taparaga, Halmurada, Kimina, Aydın, Olya Çarına, hem ben de salam. Ştayda yankı Tapara sizin aydanınız vardı, çok olyana, yankı aynada özünü görüp bilyen adam, bağımka deydin de. Şu aynada özünü görüp bilyen adam yok olan için, bizim halkımız şuna düşüp şey diyor da, onun nemeden görmek olyana, elementarını mesela, imin aynada özünü görüp bilmeyen adamlar, yok diysem Badır'da 1%'tir ya 2%'tir da şişede 10%'tir diyecek olanlar. Şon yankı şu görüp bilmeyen adamlar alyalarda bir işe de oturan adamın üstüne hapa varını koyup nemçin bolmasın şu taşar yurtta hopsalık şurasını görüp otursa şona nemetmen diye de şon gorlaman dikeyir oturan adamlar var da şu aynada özüm görüp bilmeyen bir topar bir adamlar, bir giden adamlar adır işe doğutuyor da ne şu tayda her gün bir teman gotlap şoň üstüne oturup 3-4 saat çıkış edip şoň dinläp sadep şey taklad edip otur adamlar ne agdy berleş başladık. Ne başladı agdy ber olup şey başlamda bir nemedip böllüler indi adamlar tanap kimden tanap köpel uğradı koyun hemmesi hücum etýärdi. Men diýjek bolýanym şu daşyn naklan köpisi özüni aynada görüp bilmeýärler. Şoň üçin şuna düşdük be. Görüp bilmeýänim neme gürlemän otursalar bolýawn. Şu iş etýän adamyň nemesine aýagyna bada urýarlar da bizim türkmenden köp häsiýet şonýa. Şu yankı hopsalık şurası yenmedi vardı. Sonra mana gıygırşı otuyorlar. Eyleden. Sonra neme dayman, sonra ana nayman, ey dayman, bey dayman. Yalanlar, şodaklar deyip. Neme maksadı, neme ka şu adamla kapara. Diyeme, ilk bilak şolongur avtobiyografiýasyny aýdyp bersinler. Biz o yalanlygyny, çynlygyny toňunanar. Kim näme haýdy palta tap bolupdyr. Kanak çöpün başını dank bilipdir mi, bilmeyenler mi? Özü arada aydıp bilen adam, o bir zat aytmaly hakkı vardır. Doğru. Akıl vermeli de hakkı vardır.
Yani özüm yani nickname aňyrsynda gyýranyň bilen bu zatlar bolýan näldir? Aa, Yani sen kim kulak özüň tanap her kim adyna gelendi diýip hemme kişi oňan mallylan da adam ýok. O bir de üýüşip ýatan ýanky müňläp adam bilen neme işmi de ýok. İş bilýän adam yeterlikdir. Ya bilýän bu ad bolda üstünde işler öwreder. Aydın elin galdyrsın. doğru. Salam vatandaşlar. Men şol näme yüzlenmek isleýände eger efirde bolsak şu wagt vatandaşlara yüzlenmek isleýän özüňizi tanaman bilersiňiz. Men özümü 26 ýaşymdan soň tanap başladym. Onam ýalňyşmasam aýdyp berdim ekranda näde bolýany, näle bir prosesden geçýämem üçin özüňi tanamak aňsat-satda indi tanamaýanyňyz bardyr özüňizi. Ol käbir adam özüni tanaman ölmem gidip bilýär-de. Gynanýan men şol adamlara gynanýanda. 70 yaş, 75 yaş adam ýaşlyga dünýäde ýöne, dünýäni tanamak beýlede dursun. Özünü tanaman ölüp gitýär, ömür geçip gitýär-de şoň. Iň erwet zatdyr ol vatandaşlar. Indi näme meselesine özüňizi tanaman tapawdy ýok, ýöne şuň ýaly bir zat bardyr. Diýilýän zada men hemişe aýdyp gelýän. Biziň aýdan zadymyza da inanmaň. Hemişe şüphe diýen zat bolsun. Şüphe türkmençe söz dogrymy? O Türkmençe de var şüphelendik. Şüpheli bolun. Hemme adama, hemme zada şüpheli bolun. Ine ýöne bir zat bardyr. Ay ol ogry diýip bilýärler-de. Ne bizde türkmeniň ýanky özüni tanamaýandygyny näde ulanýarlar? Ay ol ogurlady diýerler. Ýöne haýsy ogrunyň bir zat ogurlandygy hakynda şonu suwd edip görkezdiler size. Onu elle oýlamışna, ay näme üçin ogru diýen ay şey dip mışmış var diýe. Onda diýmek sizde mışmış kanundan güýçli bolsa onu el döwlet bolýar. Şoňa döwlet diýip biljek misin? Ya da şoň ogru bolan bolsa men ine şu wagt ýanky 25 noýabr näme wakasyny araşdyrýas da, öwrenýäs şol näme boldy ka diýip öwren otyryz. Näme üçin şolar ine suwd edilipdir, görýän bilen bir topar iş edilipdir. Olaryň adwokatlary kim? Nirde? Ya da şoň isledýär til kim? Nämeler çykardy, näme etdi? O taýda statýalar bilen ýapyşdyrypdylar bir topar statýa. Olam haýsy dogry, haýsy ýalňyş belli däl. Jenaýat kodeksiniň Türkmenistanyň men öňem aýtdym. Siýasat, oň ýaly kanun, hak, hukuk o meseleler men o zatlardan uzak adamdym hemişe de. Ýöne şu wagt özümü zorlap Jenaýat kodeksini okap ýörüm. Olaram bir nämeden 2003-nji ýyl ýazýa birine geçen düzeldildi. 2 ýyldan 3 ýyldan olam edil bir top oynanýaly. Oň ýalan bir kodeks olarmy? Ine o zatlaram näme diýmek? Adamlar hiç kili özüni tananok ýa-da özüni tanamak däl beýlede dursun. Pamitin ýok diýmek, sen aňyň ýok diýmek de ol. Ýanky jemgyýet şey dip düşünýärler olar, şey dip ulanýarlar. Hiç kim hiç adam soran o. Soňra o näme meselesinde de sapara ýanky dil meselesinde vatandaşlar dil diýilýän zat adam ne şu güne yeten olsa dilin esasında, dilin netijesinde yetendir, şu güne yetendir adam. Hem öndürülen önümler, döredilen teknologiyalar, beyleki zatlan hemmesi dilin netijesinde olandır. Dil olan için adamlar birbiriyle söz arkalı alışveriş eden için yine sen akılın beyleki bir adamın akılıyla birleşik bilýär. Näde birleşik? Dilin üstüyle birleşik. Dil şu ara gatnaşyň iň näme instrumentidir. Iň gerekli instrumenti. Indi Türkmenistanda bolýa Rusçadan Türkmençe geçdim. Türkmençe geçilmek diýmek, harflary üýtgetdiň, sözleri üýtgetdiň. Türkmençe oň ýaly geçilen ol dilin nähili wajyp bir zatdan aýdy otirmen. Sizin hökümetiňizden hem konstitusiýaňyzdan hem döwletiňizden hem ýokarda duran bir zat var, olam dildir. Döwletler hem şu dilin esasında guruldy, konstitusiýalar hem dilin esasında ýazyldy. Bular gelýär, sen dilini bir ýylyň içinde dilini üýtgetýär. Nirde oň altyapysy? Ýani öň taýýarlyk diýilýär da şoň üçin. Şonu kabul eder ýaly jemgyýet, şu täze dili.
ütkecek dili, kabul ederyalı altyapı. Biz hem inşa ediyasa bir iş edilmek için önünden altyapı olmalı, tayyarlığı olmalı. Ya tayyarlık deyvayden altyapı değilse de başka zatlar gözünüze gelmesin vatandaşlar. Her bir işin tayyarlığı. Dil meselesi ullakan tayyarlık görülmeli şoň geçilmek için. Bulan näme tayyarlyk gördüm men. Ine şoň için biz ine käwagt ekranın arkasında işlän wagt vatandaşlar hakykatdanam käbir işlerde dilin nämesi netijesinde ya dilimizi men bilmeýändir diýip pikir edýän şoň ýaly bolsa has bolsa we men dil bilmeýän bolsam ol problema däl. Ýöne eger dilimiz şoň ýaly ejiz bolsa biz işem edip bilmez, iş edip bilmeýäs. Hemme sözleriň Türkçesi gelýär, İngilizcesi, Rusçası gelýär kelläňe ýöne türkmençesi gelen ok näme üçindir. Bir sözlen bilen düşündirmeli bolýan, olan wagt sarf edýär. Bir sagatlyk işi 3 sagat edýäs. Sewer türkmençe etjek bolýas, türkmençe pikir etjek, düşünjek bolýas-da. Yine şolara aýtjaktym. Sapara soňa mine berde bizim meseleleri men seretýän-de nämen ýa-ni haýsy temalarda gürrüň etýäs, nämeler gürrüň etýäs, şu zatlaryny awa hak, hukuk, kanun diýdi, ýa-ni beýleki dilimiz hakynda gürrüň etýäs, soňam käwagtdan bir dünýä seretýän, dünýä näme etýär diýip. Dünýäniň edýän işi ine ýöneköý zat men Hytaýa aýdaýyn. Hytaý dünýäni bir bazara öwürjek bolýar-da. Bir ullakan bazar ýaly bir sistema gurup otyr şu wagt Hytaý. Amerika şoň ýaly bir sistema başlajak bolýar, olam ýa-ni NATO bilen nämelerinde de şolar aýdyldy. Olan içinde de isleseňiz hem, islemeseňiz hem Türkmenistan bardır. Sen bir taraf bol, granitsan yapıp koy, sen dünýäň kartasından çykyp giden ok sen. Türkmenistan'da eşitýän ýa-ni howpsuzluk bolsun, beýlek ulluklar döwletiň ýa-ni bekasyny goraýan başga bir zadyňyz barmy? Dünýäniň kartasında görünüp dursunuz. Olan proyektlerinde Türkmenistan kartada dur. Biz olsa entegem nämen gurrun etýäs. Doğru. Aynen. Yani bu zatların hem mücetini düşünsek çözüler çözmedi yalaklar değil, öndüğünü düşünmek gerek. Yani düşünmek için özsünlü işlemek gerek de. Yine bir internet barada aydın ya şunu çäklendirip bölür, gadagan edip bölür. İnternet, teň mektebin denen, üniversitediň denen, ýa-ni teň prezidentiň denen, halk maslahatyň denen, ýene-de näme ba bolsa, başga da näme ba bolsa, ýa-ni akyllarlaryňyz, nämeliňiz ba bolsa, hemmesinden 100% güýçlüler, gerekliler, hökmanlar. 1000%. Yani adamın gelişmesi için, iktisadiyetin gelişmesi için, hünerlerin ösmesi için, temilleşmesi için, sen milyon tane Türkmen muallimünden bir internet mün etse şu cemiyete peydalıdır. Siz onu nähilek akıl bilen çäklendirýäňiz. Sizin beýniňizde ýa-ni mäşden ullokan akylyňyz ýokmy kan ýani? Ne şu zatlary 30 ýyllap buňam däl. Özüm ýaşullar maslahatyna neme berdirýärler-de şu başda internet nemeden o taýda ýa-ni edepsizlikler var, nemeler var, halkymyz zaýylar, nämeler diýip gadagan ettirdiler-de. Şeydir, şonu bahane diýerler. Ne edepsizden ne görürsün öňüňizde. Ýöne millet alımsız, bilimsiz, hünersiz. Bir de nesini koydular. Şunu çäklendirip oturlar da. Ne halkın düşmanı şular, devletin düşmanı şular. Gelecek neslin besin vaktini betmagda diýenim şular.
kim çäklendirýän bolsun. Bu cezasy isleýän zadyňdy berip bilersiň şulara ýalaklar edýän adam. O döwlet ýol başçysy bolsun, ýene bir zat bolsun tapawdy ýokdur. Özüm ýa-ni döwletiň howpsuzlygy şoňa baglydyr. Sen akylyň, beýniň bolmasa sen bu dünýede näde goranjak? Hiç saatlerim gorant bilen ýok. Öz hakyny da gorap bilen ýok. Ene amderi aktu da. Goňşyň bilen haklaş burlaşyp bilen ýok adam ýaly. Ben zadım elleme diýip bilen ýok. Gayratym ýok. Hiç sadyň ýok. Güýjüň ýok, akylyň ýok, bilgiň ýok. Arın namusyň ýok, wyjdanyň ýok, hiç sadyň ýok. Terhediňe morap bilen ýok. Onu atdyp aýdma etdiler. O elini galdyrýanlar bar Sapara. An töhbet. Salamu alaikum vatandaşlar, salam illeşler. Sapara doğru yerlek etçenize, Aydın'a şu vaat yani özüm tanımak vardı, doğru aytıp geçti de, benim şutayda sizin Aydın'ımızın üstüne yetirecek olan Sapara olar, özüne men hükümet deyip atlanıp görün, cinayetler hükümet özünün yokluğunu 100%'de 1000% ayan etiyada olur. Ondan sonra onun her kili yol bilen manipülasyon bilen propaganda bilen saklajak bolýarlar we hökümetin bardygını ýyla çykarjak bolýarlar. Yani asmanlar arasında yurdumuz parahat şu sözler bilen. O gücüňe bunu sum kokdanýar. Oňa da düşünüp bilen oklar köp adamlar. Ene içerden dünýäňlükde anyk yerden toşny anyk yerden habar geldi. Inni sentyabr aýynda yurdun daşyna okumana gitjek okuwçylara aýdypdyrlar, ýani enatalara mekdeplerde bilim ministrliklerine enatalara jemläp ýegine getipdirler da. Eger ýagdaýyňyz baý bolsa, özüňiz pul uratmany ýagdaýyňyz baý bolsa, okuwçy çağıraňyz, okutup bilýäňiz, yurdun daşyna çykaryp bilýäňiz. Eger ýagdaýyňyz ýok bolsa, hökümetden pul kömegi edilmejekdir diýip. Nasıl buna nägil düşünýär Sapara? Nasıl hökümetin bağlılığını kaçıyor? Neme adamlar hökümetden İstenip- pul doğran oklar, neme öz kalanın pullarını çağlarını iverip bilen oklar. Mesela ne şu taýdyr. Olam şol Sapara, yani istenlik bir yurtda, istenlik bir haýsy yurt bolsa bolaýsyn, yani esasy bahasyny ýet bolmajak zat, ilm, bilim we şu ýaşlar istenlik bir yurtda. Sebäbi döwür aýlanyp duraby. Ol gitýär ýerine täze nesil ýetişýär. Ol gitýär ýene täze nesil ýetişýär. Täze bilimli gelýär o ýerine de. Şu boş kelle bilen, ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly mäşden uly däl bolan hakykatdan distribution aýdandy. Mümkin näle. Onsoň näde sesiň çykarmany tutup biljek bu bolýan hereketlere, bu edilýän beýdüzgünçiliklere, edilýän jenaýatlere. Yeni bir da şuraya ekrana çıkıp gitmeyen ýagdaýynda da ana ol vatan dönügi. Oho vatan dönügi, vatandaşlar vatan dönügi. Yurdun içinde ana şu jenaýetler, topar sizin vatan dönügiňiz şolar. Sizin hiçiňizden ekrana çıkıp hakuk hukukyňyzy talap eden ýagdaýynda siz vatan dönügi bolňlar wa. Düşünüňe bir da. Ay vatan dönükler näme diýe olar yurtdan gaçyp gidýär, näme gepläp durlar. Vatan dönügi ana şolaň esasy, şolaň özleri. Şu togolup kurup şol. Biraz manipülasyon, propaganda ağlanmadığını haýyş edýän sizin her biriňizde. Şimdi öz hakukuňyzy talap eden etmeňiz haýyş edýär. Biraz bir kelleňizi işledip şunu aýtsak bolum Sapara. Doğru, tavul höwret. Sapara ýa iPhone diýip birem elini galdyryp durýarly ýalňyş görmüş. Yo deme gurlöde adından çıkarandır ayırmanı diyelim, yatırmanı. Ha.
Yok yadımdan çıkarmadım Öyle Sapar mi? ağa. Bolya onda söz seninle, söz seninle bağışla. Bilmem. Yok zaten çok oğlum yankı kimine aydın da ekrana çıkarıp şu yiten adamla at familyalarını tapıp çıkarıp şolong biyografiyası tapılanlar okap şey şu adamlar gözlep tapıp spisen dönüp şu datlar nem için şu doğruna şu edilen vaktında hazırkine halkın önüne çıkıp biz jurnalist değerli edip bizden gatvorp gören adamlar şu vakt nem için şol işleri etmediler ve nem için hazır şolar jurnalist yok Türkmenistan'da diysen gatvoryalar en elementarını zatını şu jurnalistlerin etmeli işin Türkmenoğlu ya Kemine ya Aydın ya Yankı ana gelli Karizov'un ayal var Ceneva barıptır şol Türkmenistan'ın problemalarını açacak deyip neme İngolman Ukrayna'nın televizyonuna çıkarttır da şu datlar nem için şu jurnalistler özlere gatvoryalar jurnalist yok diysen yine de şu biz jurnalist diýerlerde şon eden oklar. Üstesine de bir iş etse şon üstüne nemet diýerlerde şonu hiç düşünmem o näme kellelerine näme wakaşylyk. Şonu aýtjak golumda şolong işini kemine aýdyndagy edip ýörde şol wagtynda näme üçin şo datlary etmediler ka şol häzirki biz jurnalist halkyň tarapyndan näme diýip ýören. Ya bu Jurnalistler işin başka adamlar edip gördü. Şu hakikine Türkmenlere gerek jurnalistler kömöğü şunun işini başkalar edip gör. Ana Yulia edip gör. Gelagan nemesi ya Kemine ya Aydın ya Beylekler. Aydın buyur Aydın. iPhone'un soruğuna ruhsat ederseniz ben cevap verebilir mi? Bilersin Aydın. Biz yine şu meselenin yankı jurnalistler bar olsa içinize olan jurnalistlere de yüzlendik hatta yalvardık diyeyinde. Önkünemimde yine de ben yalvarmayken jurnalist Türkmenistan'da daşarı yurtlarda okuyup yetişen jurnalistler vardır. Yani jurnalist o çadırmanın içinde jurnalist değil, hakiki jurnalistler var olsa yine şu zatları öğrensinler. Şu hakikine Sapar Ağa'da aydık geçse de hiç hile näme yok. Adını bildirmenem informasyonu berip bolýar internetin üstünden. Sayt açmam şu tayda anonim şekilde de informasiýa berip bilýän. Yani öğrenip araşdyrıp sebäbi mene o jurnalistika diýen zadyň näde edilýän näde nämet ýani bilemok diýen edip bilýän zadym şu internetde bar olan maglumatlardan peýdalanyp bir zatlary orta çykaryp bilýän. Soňam ýanky indi jurnalist däl diýip aýtdym. Men şu zada ynanýan da, eger bir adam öňe çykyp men mollim diýip 4 ay sapar aýtsa, ya men doktor diýip 4 ay sapar aýtsa, biläýin şol adam doktor däldir. Eger biri öňüňize çykyp ýanky bir sözlem guran wagty Allah diýip bir 5-6 sapar aýtýan bolsa, şol adam diniň näme diýinen bilýändir. Bu bir hakykatdyr. Nirde var? Haýsy kimi gördüňiz şoň ýaly bir hakiki yani hasta seyretdiğin olsa şu doktordur onu aytmak gerek değil önünden. Ben doktor, ben hasta seyretdiğin diye aytmak gerek de sen işin sen kimliğin görkəcə. Söz görkəcən o. Onu her kim ondan satsa da onda okap işlep o 30-40 yıl işlen sonra adam yankı bir profesyon hakiki eýesi bolýar da 30-40 yıl şoň üçin işleýär, 5-10 yıl oku bilen geçýär, soň tejribe, soň bir ýere ýanky yerleşip öz yerini tapýar, soň şol adama ine şu diýip aýdyp bilýärler de. Ýöne şonu adamyň özü aýtýan däldir. 30-40 yıl sonra görkezýändir. Bulara seretsen aňsa da ine onda gelin ertir biri çıksın aýtsın, men kosmonavt diýsin, gitsin kosmosa. Uçmagam gerek däl. Aýtsa oldu 1-2 sapar, ine men kosmonavt şuň ýaly. Beýleki çıksın men daýhan diýsin, o daýhan bolýarmysyň. İşsat öwrenmen ýa-da şoň ugrunda işlemen. Sen nädip daýhan bolup bilen, nädip kosmonawt bolup bilen eger işiň şo däl bolsa, onu aýdanyň bilen bolnan o. O beýleki ýene halkyň ýanky nämesinden ulanýarlarda bilimsiz hasaplap, ýene halk elbetde ona düşünýärler, hem näme dip bilýärler, başda bir inanan bolsa da soň belli bir ýere halkyň ýene nämesi bardyr ýanky. Akıl huşu yerindeki adamlar o zatlary saýgaryp bilýär diýip pikir edýän men.
Bilýändir. Şonu ýöne ulanjak bolýarlar-da, halk düşünmez diýip öňüne çykyp, men awaýyna şuňaly jurnalist, men şuňaly jurnalist diýip bir 10 üniversite para aýtsam, soň halkam ay jurnalist diýip başlaýar. We bu hakykat. Yani köpçülüğün içine çıkıp aýtýanlar ama o jurnalist diye. Näme üçin kim aýtdy jurnalist diýip, özü aýtdy jurnalist diýip. Ine argument, iň ulakan argumentten şol. Sebäbi ýok, aňyrlykan şoň izini görmek, yani näme dipdir jurnalist bolmak üçin. Ya da gahrman sözü var vatandaşlar. İň erwet bir sözdür gahrman sözü. Mene şu soňky 1-2 ýylyň içinde hayran galdım. Ay ine gahrman. Aha gahrman diýmek üçin bir adam ölenden soň gahrman diýip ad berip diýip bilýändim. Yani İngilizce sözden men aýtganda, İngilizce sözde men şonu sözün manysyny ýene otaýda İngilizce ýazýarda. Sözün manysyna sereden wagtym bir adam gahrman nämesini alyp bilmek üçin ölýär da şerti var o. Da, O näme boldy? Awa, şoňaly ölenden soň özem gahrmanlyk nämesi berilýär da, ady berilýär adama. Ýöne näme üçin bizde ikide bir gahrman diýip, o gahrman sözüni hem yere soktuňuz. Birazcık bir näle diýin? Entek hiç hili gül açmandır, hiç hilin yaprak çıkarmadık bir dilimiz var. Onun içindeki sözler hem alıp yine arkadağı yok ettiler, gahrman yok ettiler. Hatta näme yine şöhrat sözü var, şöhrat. Şo söz hem yok ettiler, yere soktular. Yuvaş şeydi başaranınızdan ediverin. Hava dilin belki düşünýän däldiniz ya da düşünüp etýärler, onan bilemok men. Ýöne bir her bir zadın, her bir sözün aýdylmaly ýeri var. Ya da doğru yerde ulanyňa sözü, dili. Demede ýanky sapara soň men söz alaýyn. Gahrman sözü ulanmasak näme ulanaly diýilen bir soraw çykýar da. Näme ýyleşleriň kellesi. Ýyleşler onuň ýerine ulanjak söz edermenlik sözüdür. Yani elinden gelýän edýän, yani etmeli iş edýän adam nämesine gahrman hakykatdan hem o bir edermenlik görkezür. Şondan soň nämedäki ýagdaýy o adından iz galar, yani gahrman diýip ad taklar, yani o nemedir. Sapara şu ýanky näme geljek? Bir misalam berjek eger başaryp bilsem. Indi iki diktator meselesi diýip ýazdym ýanky siziň aýdanlaryňyzdan başda. O iki diktator nereden geldi? Sonra yani ullakan bir soru da yine iki diktator, yani eğer hakikattan birini günahkarlayan olsan şonun gelip çıkışından biläýmeli, bilýän bolmaly günahkarlayan olsan. Yoksam neme bolmaýar da yerine oturmaýar. Indi bu diktatorlar nerede doldu? Türkmenistanyň içinde doldu. Edil biziň ýaly, siziň ýaly okuwa gitdi. Biziň ýaly, siziň ýaly iýişdiler ýaş wagtda. Hatta bizim şu an köpüğümüzün görmedik, gören zatlarımızı olar görmedi, diktatorlar. O yönü näme üçindir diktator oldular. Yani cemiyetin içinden çıktı da en sonunda. Başka daşardan gelen ok bular. Asmandan düşmediler. Yerin aşağından hem çıkmadılar. Türkmenistan'da bir adam ne edip doğulup yaşayan olsa olaram edil şu şekilde doğuldular, yaşap son diktatör oldular. Yani neme var bu tayda indi? Günahkarlayacak olsak şu yankı izgiderliği bilmeli. O izgiderlikten bizem geçen olsak şu an terbiyeliğimiz. Onda diýmek bizem şu taya varsak yani şu halkın içinden islendik bir yerini saylasan diktatör olaýmaly. Olam üýtgeçik zat gören ok. Yani indi aýdaly sapara Skandinaviýa ýurtlary, Kanadany alaly, hatta nämäni alaly, Ýaponiýany alaly, Amerikany alaly. Olarda da bar prezident ýa-da şoňa benzeş premier ministrleri var, prezidenti ýok bolsa da. Olar näme üçin diktatör bolanok? Bizde entek şu wagt 30 ýylda ýeten ok da 30 ýyllyk bir nämämiz var. Gidecek bir respublika diýilen näme tarihimiz var. Ýaponiýany alsak, bu Ýewropa ýurtlaryny alsak,
Orta asırlardan başlayan bir tarih var ya, yani bu respublika olma nemesine giden. Bizde en tek 30 yılın içinde 2 tane diktatör gördük. Bari o hem 2 tane. Bu neme baş tutan diyelim. 2 tane diktatör oldu. Beyleki yurtlarda o bir saniye bir saniye görülendir. Olam hemme yurdunda değil. Mesela İtalya'da, İspanya'da, ondan sonra nemede, Germanya'da Hitler o beyleki nemelerden söz eden. İkinci Dünya Urşundaki o kavr liderleri Avrupa'da diktatörlük nemesi var. Ondan bizimki al diktatör değil olarınki. Bizimki diktatör hem değil aslında aytsan. Ona yanlış olan yasa. Ediyen işine göre ad vermeli biz ona. O cehaletin yokoru nemesi yani üstünde. Hova menem sapara şoňa geljek bolup durdum yavaş yavaştan. Demäni spoiler verdiniz yani. Şol beýleki Ýewropadaky şu çıkan diktatörlerim ýagdaýa görä çıkandır. İkinji Dünya Urşunydaky ýagdaý sebäpli çıkandyrlar. Indi bizde näme boldy? Bizde uruş mu boldy? Bir zat boldymy? Ýok, hiç zadan bolanok. Beýleki postsovet yurtlary nähil aýrylan bolsa, biz hem edil şol ýaly aýryldyk. Hatta bizimki has gowuken 94-nji ýylda bazar ykdysadyetine birinji geçjek postsovet yurtlarından biri ekene. Yani şu 91-nji ýylda aýrylan yurtlaryň arasynda. O soň näme boldy da häzirki ýagdaýyna geldi. Halkyň ýarymdaşynda o bilimsiz, ılımsız, hatta şu derece bilimi pes elipdir. O senin bilimin yok diýse gahar edýär, bize göwünlük ver diýär. Onam ber diýär, näz edýär halk. Şu dereceye gelip bilipdir. Näme oldu 30 yılın içinde yani? 30 yılın içinde 2 tane diktatör çıkardın ve şu ýagdaýa geldin mi ya da o bütün cemiyet hem şu diktatörler ýalakmy? Yani iň soňunda neme sonra var da näme diýilýär ona? O diktatör şu cemiyeti yüze çıkardım ya da şu cemiyet diktatörleri yüze çıkardım diýilýär. Bunu açık nemeli, o samimi bir şekilde soramalı mı kendiyemi sonra? Kimine aydyna söz vermäken ben ustaydy sen demäň üstüni ýetireň. Ne türkmen Owatsan serhediniň aňyr ýüzünde de türkmen bardyr. O şolaň diktatory ýokdur. Onuň Irak'ta Türkmen vardır, İran'da vardır. O taýda da bir ütköçürak nemeler bağ bolýany Türkmenistanyňky alak diktatör ýokdur. Irak'ta uruş bolýan Saddam bardy. O taý bir ütköçürak. Ýöne İran'da beýle däl. Siriýede beýle däl. Ýöne ýylly toýnoklap bören Türkmen jemgyýeti şu taýlarda da ýok. Bu zatlaryň hemmesi bir sebäbi bolmaly. Medeniýetimizde däpet durulmazda bir ýalňyşlyk bar bir ýerlerde. Ya da pikir edişlememizde ya da bilmedim durmuş şertlerimizde mi? Nämämizde de orada bir adımızda bir ýalňyşlyk bar. Biz şonu tapmaly. O düzeltmeli. O Türkmen hemme ýerde meňzeçirak. O. Ayrışınız ýaly Owganistanda da var, Eýranda da var. Irak, Suriýede var. Hatta Amerika'da da yaşayan Türkmenler var da. Türkiye'deki yörüklerim var, koyun akıp böyle, geç vakit böylündür. Köpüsü. Arasında çıkan neme, şehre geçenlerin mağun yönü, gengdir, katı geng battır. Aydın'a söz verelim. Buyur Aydın. Ayda öğrenin. O. Men yankı diktatörlük meselesinde yine şunu aydayın. O taýdaky şol jemgyýetiň mentaliteti bir sistema döredipdir da. Yine ýaşulla hormat koymak, ol tapawdy ýok. Ýaşuly gelip saňa çagaňa azar bersin ya da çagaňa bir ziyan berse de sen şoňa hormat koymaly diýen bir düşünje var. Ýöne ýaşuly sözünem ýaşy geçdikçe ýaşuly diýilýär-de. Ol adamlar bilimli sebäbi bilim diýilen zat diňe tejribe bilen gazanylýar. Durmuşdan 10 ýyl ýaşan
yankı 5 yıl yaşandan köp bilýärde. 10 yıl tecrübesi var, yaşam tecrübesi. Yöne şu ad durmuşu ütködü, dünya ütködü, hem mezady ütködü, hem mezady ütköye yöne biz entegem şol bundan 1000 yıl önkü akıl bilen yaşayaz. Ya da birem dep desturlarımızın näme bardır. Täzeligi kabul etmen şol önkü zat tutturmak ya da şu ýalňyş bolsa sen edýän işiň aýdaly 1000 ýyl bir iş edip gelipsiň diýeli tapaw diýip. Şo zadyň ýalňyşlygyny şuny aýtsaň, eýem sen şo taýda düşman bolýan. Şol topara. Hiç kim hatta dinläne olam seni. Sebäbi şu zat var. 1000 ýyldan bäri tejribe edip gelinen zat bu diye 1000 ýyldan bäri işläp oturan zat diye. Sen näme diýen şu zat? Ütgetçi, näme üçin ütgetçek diýe. Belki aňsady sulu vardır. Yani yok. Ine yankı globalization, ondan soň näme var? Industrialization, yine şoň ýaly yankı bazar sistemasynyň gatlak yankı ütkemeleri vardı. Şolan hiç haýsy Türkmenistana ya da Türkmenlere täsir edip bilmendir. Özem hayran galaymaly zat. Industrialization boldu. O bolan soň önkü yankı 1000 ýyllap edip gelen işleri ütködi. Täze işler döredi, täze teknologiýalar, yankı täze usullar döredi. Vatandaşlar, o täze usullaryň netijesinde täze önümçülük artdy. Dünýäň ekonomikasy şo wagt yankı östü. Yani görülüp öň ýylda kösüşini soň günde ösüp başlady da dünýä, yankı industrializationdan soň. Ýöne Türkmenistan şu gün, ine şu giýje gün diýizde birine partak yankı daňyp pata toplaýanyza. Inde şu zadyň näme üçin kimdir biri näme diýerler başlyk yankı etrap başlyk, velayet başlyk, yene näme diýip bir topar adamlar galstuk takyp goýupsyňyz, şolar näme üçin aýdanok? Bu işte bir zatlara ýalňyş iddia. Näme üçin şo soralanok? Olam şo 1000 ýyldan bäri ýygylyp gelýär diýe, 1000 ýyl diýmän, 100 ýyldan bäri pata ýygylyp gelýär, öňem ýaşapdyk, indi näme üçin ýygmaly däl diýär olar. Ine sen şolara kombayn eltip ber, şo pata ýygyp oturalan özü, seni şo taýda kombaynyň bilen bile. Kombaynyň bilen bile ýok ederler. Özem pata toplap berenler. Şonu eder. Yine bu zat täsin zat. Yankı son baştan yankı diktatörlük meselesinde o taýda Türkmenistan'da şu gün yine biz näme üçin täze Türkmenistan şu respublikan hemme guruluşyny ütködüp täzelden gurmaly diýäsde. Şu gün kim bolsa bolsun şo taýda kim eltip goýsan goý yine kim bar diýen dünýäde iň yankı Kanadaň prezidentimi al şonu Türkmenistana eltip goý. Şol diktatör bolar. Näme üçin diktatör bolar? Sebäbi Türkmenistanda prezident wezipesi ýok şu gün. Diktatör wezipesi var. Yalakalar wezipesi var. Pampersli ýaşullar wezipesi var. Haýsyny saýlajaksın? Alajyň ýok. Nädip prezident boljak, haçanda prezidentlik wezipesi ýok. Nädip sen deputat boljak, haçanda deputatlyk bir işi ýok ýa-da deputat wezipesi ýok bolsa nädip bolup bolýar? Sistemada diňe ol kanunlar bilen edilmeýär. Sistema, ýani şu jemgyýetiň kellesindäki düşünjeler, ýani kanunçylygyň, dep desturuň, medeniýetiň şu zatlaryň hemmesi şol sistemany göredir. Ine şol sistemada prezidentlik wezipesi ýok. Soňam aýtýarlar diktatör. Ine bu diktatöry aýyrsak diye täze diye diktatör gelse gowy bolar diýerler. Indi men o gönlümde aýdaýyn da täze diktatör gelse gowy bolar. Kim gelse de şo diktatör bolar. O prezident sözü bilen şu Türkmenistan diktatör sözü şo zat. Men şo diktatörlük nämesi aýtjak, o tapaw ýok vatandaşlar. Men aýna gön aýdaýyn. Ne şu sistema bilen men şo taýak baryp aýdaly prezident olaýyn diýsem, men şo taýda prezident bolup bilmeýän diktatör bolýan. Sebäbi prezidentlik wezipesi ýok o taýda. Ýok zat nädip bolup bolýar. Ne şoň üçin aýtýas, täze Türkmenistan, täze sistema, täze döwlet mexanizmi oturdulmaly şo taýda. Eger öňümizde ýenem Türkmenistan bolup şo taýda bir türkmen millet bolup goralyp galjak bolsak, ne şu zady edäýmeliz. Başka kili bir adam ütködüp, ine 1000 sany ministr ütködüp peýdasy ýok. Ministr diýen wezipe ýok. Ýalakka diýip wezipe bar, oňa ady ministr diýerler-de. Soň sen nädip ministr bolup bilýän? Kim bolsa bolaýsy, näle adam bolsa bolsun tapaw diýip şo taýda baranda ýalakka bolaýmalydyr. Aýlyk aljak bolsa. Men şulara aýtjatdym. Sağ ol. Yankı halk maslahatı diýip bir edara var Türkmenistan'da.
O halk bilenem işi yok, o maslahat bilenem işi yok da şu iki nemeden başka da adı bilemek başarayan olmakları mümkün. Öyle. Halkam yok o tayda maslahatam yok da. Ödüm yani in ulu karar verici ya da in avraylı bir kurumu dip kadar ediliyor da. Şimdi bu yalana da hem ekşi 30 yıl bundan diyor. Ananmalmışsın. O. Ne bizim yani diplomasım diyalak da hem bedadım da şoňa meňdeş. Bir bir değil. Ayna teresten yön üyedim de şurada. Yani hafta biograf yani günün kronometraj edip yani içindeki taşındaki Türkmenler. O üyedüňe gurrun verip üyedüň inandırıp bilermin. Ne şolur ýalak netije geldik de biz. Şu 1% yarım prosenti yani üyed geçmişinden utanman üyedüne gurrun verip biler diýen ýalak näme geldik de. Sapara maňa söz berin. Taňa söz berýär. Yankı nemede de şonu indi siz bir şahs aýtdyňyz da öz biografiýasyny aýdyp berip biljekmi diýip. No. O menem yankı iki diktatör meselesinde o halk özünün yani öz bilen neme ayna çıkıp yani aynanın karşısına geçip yüzlenip bilecek mi yani şu diktatörü o şu halkın özünün döretmediğine bir neme verip bilecek mi yani? Ya diktatör son geldi. O son gelen Argumenti var diýen. o diktatör son geldi. O son gelen zat hemişe ondan ön gelen zatı mengzeyendir ya şondan çıkandır, dörendir. Yani aýtdym ama olaram edil bizim ýaly iyi biçdiler, bizim ýaly okuwlarda okandır. Yani umuman şu o 5 milyon aýdaly halk var bolsa. Şonuň içinden çykdy bir üýt geçik ýerden gelen ok, daşyndan gelen ok, asmandan düşmedi, ýeriň aşagyndan çykmadylar. O şol diktatörler Türkmen jemgyýetiniň içinden çykdy. Birem iýizi giderli, iki sany iýizli izne o diktatör boldular. O her gelen ondan beter bolýar. Yani şu zat ine neme de indi neme var yani sapara Platon'un bir misaly var da gowak misaly var. Gowagyň içine o adamları bağlaya ve gowagyň garanky tarapyna seretdirýärler. Gowagyň agyzy var çyk yani girilýän ýeri var. O taýa seretmeýär, o taýa ýeň ses bilen dur. Şu gowagyň öňünden geçýän, gelýän sesler hemme zat eşitýär, geçýän zatlaryň hem diňe saýasyny görüp bilýär. Hereket edýän. Diňe şu saýa boýunça düşünüp pikir edip şoňa öwrenşýärler. Soň içinden birini alýarlar, gowagyň daşyna goýberýärler. Şu daşynda bolýan bitýän zatlaryň hemmesini görýär, başda inanyp bilmeýär. Bular hakyky däl diýär. Onun bilýän hakykaty olaryň saýasy. Şu daşyndaky bolýan görýän zatlaryň ýa-da sesini eşitýän zatlaryň o saýasyndan bilýär, saýa hakykat mykän diýip pikir edýär. Epesli wagt. Soň ýuwaş-ýuwaş öwrenşip şo zadyň o aslynda hakykatyň o bolup saýanyň şu hakykatyň nemesidir diýip düşünüp başlaýar. Näme ýansymasy, serpikmesi. So iň soňunda da şol saýany döredýän güni görýär, güni. Günüň ışıgyny görýär, ýani ışıgyň nereden gelýänini görýär. Soň iň soňunda gowagyň içine gidýär, şol adamlara düşündirýär. Şu görýäniňiz ýalan, hakykatlar daşynda diýär. Olaram inanmaýar elbetde. Inanmaýar, onu tersleyerler yani. Şu ýagda şunun ýaly häzir meselem gowagyň içinden çıkanlar var ve gowagyň içinde ters durup entegen bu zadyň saýasyny görüp yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Şu gowagyň içinde durýan, gowagyň içinde ters durup entegen bu zadyň saýasyny görüp yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu misalda. Yani saýa diýenim şu iki diktatör saýa bolmaly şu mi
Yani şu iki diktatör şu hazırki bolup biten zatların hakikati yani günahkarı, hakik günahkar deyip biliniyor. Kölweti. Ava şu kölegani şu günahkar deyip bilýärler. Yani çıksan o diktatörün şol kölegesinin neme gelýän nemesi, çeşmesi cemiyet de yani güneş Platon'un misalındaky ben şu hakikat. Ne beýle hakykatym ne her kimin çagaty, çuwaty, atygy, çoğulugy badyr. Ne şolary näme miras goýup gidýär. Ne o da uly soraw. O bir de hiç saat koymadık bolsalarım şolong ýanky demesi pozisiýasy ya da degeri has uly sebäbi ingormanly yerimizi dowdaga öwürmän o tebigatymyz bar. Ya suwumyz bardy diýip bilýärler. O bir ahlakly nemeli edep tertibimiz vardı. Yani ahlak var yani utançlı adam almadı o datlara yani erteki alak cehalet bilen ahlak bodu birleşen doğru hurlandır o taylar. Şoň üçin de şu gaçyan nemeleri Türkmenistan'a tamalot çıkıyor diye 3.000 7.000 dolar verip taşına çıkıyorlar diye de. Ava. Tan yaşar yalan etmediler. İnniden o ağrıya hazım kıyınlaşar. Tevabi o insan bu neme işe başlanan ortalar o suyu alırlar yörüden tiyatrolarım şol. O Türkmenistan'dan çekinceye de yani kıtılacağı da Özbekistan'da da nemetçeye bengden ok. Onun öde akılları bileneme diýenler, akıl berýänlerim badyr. Ödüm edil Türkmenliň ýaşaýan ýeri ýataty nemeleri şo taýda. Onu Türkmenler kanaly çekip ýörenem şo Türkmenler. Onu ýa Türkmeni gyrdirler ertirem. Bu jahilligimiz bilen edip biljek zatlary şolary ýalaklat bolmaly. O su olmasa da tadı yaşayış yoktur. Şu Dağıstan yalak kur. Maşat Misriyan nip giden neme oazis vardır. Boluptur diye de. Şu at minareleri da atlar durondur neme. Şu su ketilen çok diye de. Ya ne bu deryan uğuz bir vatlar yaşayışı olandır o tane. Su yok, yaşayışı yoktur. Meselenin çözeceğim, bunun akıl bilen, bu cehalet bilen, bu meselenin çözüp bilmeyenler. Çözmeleri mümkünüm değiller. Ya o probleman yönü, yani şu avtobiyografiyalarını aydıp bilmeşleri yalak ekrana çıkıp aydın bilen okurda. Şuraya yalak problemamız var. Şuraya yalak bollu deyip halka bilgilendirmeli. O da yok. O sapara başka pikir aýtjak var mı kana bu taýda? Yok olsa kutura el kemine. Soralar var. Yani Abdul'un soru var. Buyur Abdul. Assalamualaikum vatandaşlar. Salam doğanlar. Salam. Men şu arada soracaktım. Misal için şu vatana hürmet edilecek yaştaki adamlar, yaşlar ya da orta yaştaki adamlar geçmişinden nahiliyade de tapalıklar. Misal için
70-80% şular ýalap ýaşlarymyz bar bizim. Men forumda görendem şolar bilen o arasynda ýoklar amma ara üç o Türk-Aladan dile etdiler. Sorasaň men musulman diýerler. Bingo dilelerine ara üç o Türk-Alar etdiler tostayıp Allah can. Şular ýalapy on üzet hareketlerden, ben gözümden açan hareketlerden başka näli hareketlerden bir neme edip bilerler. Tapa alıp bilerler. Ya şu zatlarım adamın aklının derecesini görkörüyor da. Oo. Abdul soruňy düşündüm. O bizim din anlaşymda yalan komünistik partiýada da oktuk. O da yalan. Şu wagtky söýýäsip ýören prezidentiň de o da belli. O men dostyana da polanok, şoň üçin o men dogry maýdan ýana da polanok. Geň zatdyr. Ýöne şoňa garamadan hemme zat bilýän hemelerimiz ken. Şolar ýalak akyllar jaýylan bilken. Yani olum köp prezident bolýan, hat akyllar prezident bolýan eken. Kitap ýazyp bilýärler soň. Geň bizim ýagdaýymyz geň ondan dähilek çykalygy badyny şoň üçin biz Türkmeniň pikir ediş formatyna çenli düşünjämizi üýtgetmesek, o täze Türkmenistan kurmamda kıyın bor. Bizim düşünjämizi medeniyetimde çenli, tarihimde çenli, hemme jetini yani gözden geçirmeliler. Bizim akliyaniyetlerimiz katken bolmaly. Öyle günlük onu içinde yaşap, içine öğrenşik giden adamlar biz onu görüp bilemdi. Daşından görünýändir. Fuat Abdülsenem Türkmenistan'ın içinden çıkmadık bolsaň şunu senem geňim ölmezdim. Ente Allah sağlığına dip yani toz götürüp öğrenmeleri kendi en uşaktım. Katı geňdir. Bizim yani Türkmenin ýagdaýy gurrun berben bolanok men Şwetlere bir Baltikadaky nemelere düşündürjek bolýan o Türkmen barada bolun düşündürüp bilemok boyun malyan. Nähilekdi üýtgeşik bir millet diýen men diňer ondan agary geçip bilemok. Ana bira elini kaldırya buyur 95. Salam aleykum vatandaşlar geçýär şu miras hakkında biraz aýtjak sözüm var da. Miras diýdiňiz separasy şu hakda da. Bize ene mamalarymyzdan miras goýupdyrlar kenda diýöne. Mysal üçin sila, hormat, biraz adam bolsa samimiýet. Ula kiçä sila, hormat goýupdyrlar şonun ene mamalarymyzdan galan bize miras diýip düşünýänler şonu. Soňra olaryň eden goý işleri bize miras hökmüne galan ýöne. Bizden bärdäki mysal üçin 90-njy ýyllardan bärde doglan çağalara hiç ýyly miras ýokmy diýip düşünýän. Olara bizim goýjak hiç ýyly mirasymyz ýok da. Todap yatıran toprağımız, o tebigatımız, şol. Bize ene mamalarımızdan gaty köp miras galan. Olar bize köp zat miras goýup giden ýöne. Bizim indiki çağaçyklara bizim goýjak mirasymyz ýok. O bilen tamam şeýle. Ene mamalarymyzyň eden zatlaryny biz şu wagt gaýtalap bilýäsler ýöne biz şonu hiç kime öwretip bilemiz okşumat. Hiç çağalary şu bize galan mirasy biz geçirip bilemiz ok özümizden
kiçi yaşlı neme neslimizde. Bu sebebi var da şu geçirici var. Yani adamın fikri değil adama geçmesi için bir geçiriciler olmalılar. Geçirici diyenim kitap, televizyon, radyo, gepleşikler, nemeler şeylik geçiyor da. Yani düşünce de şeylik geçiyor. Bilgim şeylik geçiyor. Yani bizim yani televizyonumuzda artist oturuyor. Maneken. Radyo diyen da ne bilmedim bağım yok mu? Ben çok geçiricilenmeden yok. Halkam ne birek bilen demet gopon yani kontaktı. Ananmadık var, korku var, yine şoňa meňde yalan var. Şeylere umut elin aldıyan umuyda söz verelim. Sağ olun söz vereniz için Sapar ağa, Kemine Doğan. Menim şulayda yani düşünüp bilmediğim bir zat var da yaş oluş. Sizden bunun için bir cevap vermenizi xahiş ediyen. Ya bu benim fikrimçe yaşlılar maslahatı diyes de bu yaşlılar maslahatındaki o aksakalların 3-5 tane aksakalların böyle fikrine Türkmenistan'a ıkbalını bağlamalı değil mi ki diye fikir eden de yani ne için onların 3-4 sanağının el kaldırması bilen Türkmenistan'ın ıkbalı çözülüyor. Yani bu tayda en katı yani bu ya, halka karşı gelen bunlar mı diye fikir eden de yani halkın düşmanı mı diye fikir eden bu aksakallar. Yani bunların el kaldırması bilen hem mezar çözülüyor otur da şuna bak yani. Neme umut o yaşlılarda halk bolwa birinciden halk der. O matlagat bolwa matlagat der diýip aýtdym. Ol ýa-ni elini galdyrdan bolýarlar, ol bir ýalandan galdyrýarlar. O ýöne jenayetlerini öldürüm düşünen ok. Bir halkın bagytyny ýatyrýanlyklaryny da düşünen oklar. Cahil. Cehalet değil yani şol atları düşünmeyen adamlara cahil adamlar değil yani. Şoňa seyrediyorum, şoňa depki neme yani, karşılık görkezmeýän jemgyýete de cahil jemgyýet değil yani. Bir günü neler adamlar görüp duran. O ýanky şu umydyn gyýal sonra umumy köpçüliklerin soralan olsa çözüler o zatlara gelinmezden. O näme o 2-3 tane aksakallar. Elini kaldırýar da bizim nämämiz ykbalymız çözülýär. Ya da ykbalymız batýar diýilen. Sonra okan näme üçin çağılymda party ýygdyrýarym diýip bilemdi ok. Mawa. Näme üçin oku ya 2 aýdan kän o yerlerini okan oklar. Mawa. O Sovetler Yani wagtyndadan çağalym sonra okudum. oldu da. O näme üçin türkmen mektebi, ors mektepden pes. Onuň sorap bilemdi ok. Bizim sorap bilen adamlar yok. Şeyde seyretdi. Oly çarymny buyur. Salam vatandaşlarım. Yankı parti meselesinde dine partide del buğdayım hemme alınca hatırlanam yıl geçtikçe mukdarı azalya ol gözü görünüp durunda yankı basıp yatan şoğurlukları gittikçe territorial nimetiye de köpölüye gittikçe onu men aýtjakladım häzir başga da şol yel turma şu wagt täzeden bäri geçen ýyldan bäri ýem näçin sapar bolýardy ne şunum habar geldi şol barada gyýlan bir aýtdy da ýene de yel turupdyr diýdi şun ýa düýün bolmaly inni men diýjekdim amy derýaňym suw adalyp guturup başlan bolsa inni ol aranam kesseler Oğuzhanistan'a onun bäri Türkmenistan'a geljek suw ýok da inni şo tarapdan umydymy üzmeli bolýar da ýöne men başga aýtjakdadım şol
Suwlar daştawrukda indi durşuna klimaty Türkmenistan'na klimat ütgödi. Şonu men aýdyp bilýän sebäbi bir çağlyk döwrümüz bilen deňişdiremezde yer bilen gök ýal tapawdy bar sebäbi ýaşyl daştawruklar ýam ýaşyl bolup öňde oturýardy agaçdaky ýanky miwel agaçdaky agaçlaryň şahalary sallan bolup döwülýärdi şo miwelerini götürüp bilmän. Şo zatlar men gödüňde galypdyr da. İnni häzir kugun seredýän bolin ol barja agaçlarym gurap ýam şo iýun aý gelýär bolin. Ağaçlaryň ýam ýapraklarym gurap şo agacyň üstüne gurap ýere gaçýarda ol aslynda normal su klimat dogry düzü bolanna ol agaçlaryň üstüne guramallar ol agaçlaryň üstüne saralmalar soň ýere düşmeler. Inni Fered oturýan bolin diňe agaçlarym dälle başga otlarym, çöplerim hemme zat gurap gidip barýar gitdigiçe bolin şo ýerdäki territoriýadaky haýwanlar bolsun, guşlar bolsun, şolaryň sany azalýar. Territoriýa gowdam şo klimat ütgödimi, ekologiýaň zaýalanýam, şol haýwanlarym azalyp gidip barýar da men çağam ütgüç haýwanlar bardy biziň töweregimizde gaçyp öýürerdik şol guruklar, alamuly haýwanlar bardy. Inni onuň näme diýenini bilýärse başarılı çykyp öňler onýalat bilem dokdugym. Ol şol skuns orçada skuns türkmençesi bilem ok ýadyma şunu. Şol goloýna barsaň is nime diýetdi sıçrat. Ha? Porsuk mu diýilýärdi ona? Porsuk diýetler öýdän bilem ok ýadyma şunu. Bu pişige meňdeşde guýruklar alamuly şo skuns orçasyna bilýän şoň. İnglisçede skunk. Onuň şol ýalaky pişige meňdeş uly guýrukly nemeler bardy. Birem gorkup öýe girýärdik. Bize aýdýardylar da bu nemetmen girin öýe barmaň goloýna porsu is nemet ýasy çyratýar diýip. Onuň şu diýjek bolýan adam daştawrukdaky ekologiýanyň serede oturýan ütgäp gidip barýar, haýwanlarym azalyp barýar, bir mahallar ýolbars gaplan zat bar ekeni meniň ata-babalym gurrun berişine görä o waň bir çetinde ýaşaýan ekenler bolin. Bir günniye bir gaplan geldi diye o waň diye bir gırasyna gelip diye bir hilses çykaryp dur diýdi. Ýam diye 2 gün bäri gelýär diýdi. Onuň bilen adamlar ýygyna elleri paltarly zatly, pilli zatly ýygyna düşýärler ýan kyn alyp gidipdir nemäň çölüň içine nemäň şu töwerikde otlar nemeler kene. O mahallar gitdik ýygyna düşüp bolin çağalaryny gurt basypdyr diýe ýanky gurt diýermen garynja zat basypdyr da çağalaryny. O ýangy bolan çağasy bar eken gaplan gurt basypdyr bolin onuň bunu gidip bara bir näçe adam bolup barypdyrlar da şo spasat edipdirler ýanky halat edipdirler mönemeden garynjalardan ýaňy bolan çağasyny garynja basyp pahyr nämetçiň bilen halkyň üstüne owa barpdyr da ýanky gaplan. Onu şol aýtjak bolýar şol tebigat nähile gözel bollugy şoşolorda haýwanam köpelýär, guşlaram köpelýär. Her hileki bir tebigat tam owadan bolýar. Inni bizden o paýta bugdoy ol gitdigiçe her ýylla geçdigiçe azalyp başlar on hatyryny mukdarym ol göde görüp duranda çağalarym ýoş-ýoş işlemäne başga ýerem galmaz ol çağalar öwürler sürýärdiler. Paýta da sürýärdiler, ýene de sürýärdiler, otogyny ýekelemesini hemme adyna. Inni şol ekologiýamyň zaýalanmagy bilen klimatyň ütgümegi bilen susuzlukdan görýän mene. Inni esasy bölegi susuzluk onuň şol daştawrugyň zaýalanyşy baglanyň kesilip ol bilkaslaýyn edilýän ýerler amma gurap kesilýän ýerler amma gitdigiçe de gurok başlandy şol ösmegem daştawrukdaky baglar men ösenokda susuzlukdan ýa-ni şeýdibem şo ýeller turup inne gitdigiçe de men pikir edýän ol her ýylla bir sapar bolýan ýel inni ýanky ýygydan bolup başlady. Öňler biz käme bir işdirdik ýel turupdyr, planning şypyryny planning antenasy alyp gidipdir diýip bolin inni şol gitdigiçe köpelýär. Mene sapara aýtjakladym şol klimatyň ütgänden görýän mene şu guruklugym, ýel turmagym şo sebäpden pikir edýän. Mümkün öyle. Yani su problemi Türkmenistan'ın su problemi katıl lokan o gati ulu kıyınçılıklar araşya o su o vantan murgavam çeklendirir dolu ya yapma mümkün
Amı deryadan min toğu alarlar. Doğru hemmetini almasalarım min toğu ağdırmalı. Bizim yağdayımız katı kıyın. Su resurslarımız katı çekildir. O yerin aşağında bir zatlar bağ olma mümkün. Onun neme değildir. O dine şu yani dengin suyunun aprisne nesi. Onun su tırşitli bulunmak var. Soğum şu Tacikstan'ın dağlarında Pamir'de zattı. Yani Seraziye köylüler zatlar var. Ne şolar bilen gülleş sotaydan yani turuğa bilen olayam neyse olayam çek ağı su nemedilmese. Türkmenistan'ın su yağdayı katı ulu nemedir. Yine de bir taparaydayn şu Türkmenistan'ın teritoriyası nemedir cehaleti götürýän näldir diňe akıl paýgas bilgi bilen yöredilip bilinýän ýerdir. Bolmasa ýaşamak gaty kıyındır. O indi halk kaçıp başladı. Şu an yani açsalar karanım çıkaydı ya. Türkmenistan'dan. Yaşar yarak değerli yerler. Sapara hava şu tayda bol desem böyle. Bol ya. Umuman- Sağ olun. O dinleyeniniz için açık tema geçiverelim. Hava bizim şu tayda efire son vereli. O şeyde. Bolya Sapara size de sağ olun. Gowu temalar gozodunuz. İldeşler size hem täzeden girip başından görüp soralar var inen şo soralar. Bunun jogabyny eger berip bilýän bolsak, biz täze Türkmenistana münasip we täze Türkmenistan gurup bilýän neme diýmekdir ýani. Adamlar diýmekdir. Şoňa düşünüp bilýänleriň hemmesi. Yo problema düşünsek çözer. O yetati düşünüp bilmek o emme kişi elbette 100% düşünmesi mümkün nädir? Yani olmanda bir bölük düşünsede probleman çözüldüğünü tapar. Ama çözülmeyecek zat yoktur. Dünyada bilgi kendidir. O yönü bilgiye ulaşmak gerek. Bolya sağ olun. Sağ olun, iyilleşler. Size de sağ olun. Onun yemek kemiğine soru verenler vardır. Onun soruları var, soruları da cevap verelim. Şubat mı? Yo, Şubat. Su meselesi boyunca köprek neme geçti bu tayda. Köp duygusal nemeler var ve komentaryalar var. Duygusal komentaryalar, problemalar çözenok. Su meselesi boyunca köprek yazıldı şu tayda da. o Biz su onun mesela köprüsüne de cevap verdik biz onun. yani İsrail'de de su yok. O hocalığı Türkmenistan'ın 10 esesini öldürüyor. Dünyaya eksport ediyor. Hem öz milletini oraya. O suyu dönümler bilenem, et bilenem, beyle könümler bilenem. Merkez Asya bilen birleşmeğe nahili var ayağınız deyip soraptır. Derviş diyen bir illeşmez. Su problemasını çözmek var da yani. O birleşip çözmeli bir tedavi ortak ne bilemedik yani bir devletin çözüleni bilen çözüldüğü değil onu umumi çözmeli. Sonra o yollar haçan açılar diyen bir soru var. Yolunuz
açık kolunu gidecek var mı kan şu vatta ne samolyot gidiyor diye. Yo, Kaytan gidecekler içinden pul verip çıkıyorlar diye gemini. hava gideceklerim bardır. Käbir sebäpler bilen de yani içinden daşına çıkacak adam gatıkan. Hava şonun ýagdaýy var. Gynansak da olaram 3000'den hava 7000 dollar aralığında berip çıkýarmyşlar. Şu yol meselesinde näme var vatandaşlar? Yolların näme için yapık duranlygyny düşünüp bilen günü köpçülük. Yani 60-70% halk düşünmeli. Düşünen günümüz açılar yollar. Näme için yapıldığını düşünen günü. Yani düşünmeseniz onu kim yani açıp yapyan olsa şolun islegiyle açılıp yapılır. Yani yani köpçülük düşünüp bilse 60% 70% halk düşünüp bilse şuna näme için yapandıklarını ondan sonra açmaga meýem şu düşünen adamların eline kalır. Yani halkın elinde aslında yolu açmak ya da yapmak. Ben onu şu an aydıp bilemek näme için nädip edilmelisini käbir sebäpleri var. Yani onu halkın elinde. Yani adamların elinde. Vatandaşların elinde şu yolu açıp yapmak. O siz pikir etmeyin. Diktatör var, yerine näme var, azatlık yok. Aslında hem adamam azattır. Her kim öz durmuşuna özü cevap berýändir. Yani sonra o. Siz şu öz durmuşuňyz özüňiz jogap berersiniz. Gelýän ya gelen ok. Yani şu soralar. O men azat deldiğim o bahanadır o. O diktatör var, biz bulýalýar, siýasem mesela bahana. Sen durmuşaňa jogap berjek mi, berjek delmi? Berjek del bolsaň şuňa bolýar. Berjek bolsaň ama o edilmeli işler var ya da etmeli iş jogapkärçilik var, şonuň üstüne almaly bolýar. Doğru. Aydın doğru. Bolýar onda sapara şta. Bolýar tawolun illeşler. Bundan çıkıp son girmeli mi kemine ya? Yok çıkma gerek yok. Şeyler. Bolýar.